Salam, gaderly watandaşlar, salam mehriban illeşler. Men size ýa-ni 1-2 sagat mununun ýol öýe gelýäkem bir video rolik goýdum. O ýerde Serdaryň Arap Birleşen Emiratlygyna sapar bilen baranyny barada dünkü çysloda hem şo ýerde şahzada bilen Şeyh Muhammed Al Zayed bilen duşşugy barada görüňberdim we emma näme maksat bilen baranyny men anyklap bilmedim. Şol sebäpli ýanky gürüňi häzir dowam edýän. Öýe gelemden soň Google'uň üstü bilen Arap emirliginiň yerli metbugatyna, yerli saytyna ýanky habar beriş metbugatyna girip şo ýerde ukap men size bir şonu aýdyp bermekçi. Emem başardygymdan şonu men size perewod edip bereýin. Näme üçin barypdyr, näme sebäpli barypdyr? Şu ýerde Şeyh Muhammed bin Zayed Türkmenistan premier ministriniň ornmasaryny kabul etdi diýe. Bu Prins Abu Dhabi'nin miras düşer şahzadasy ady Şeyh Muhammed bin Zayed. Şonuň bilen duşup geçiripdir. Bu ýerde näme diýe? Şeyh Muhammed bin Zayed miras düşer şahzadasy Abu Dhabi'nin we şol tanyda ýaragly güýçleriň serkirde başçysynyň ornmasary, Türkmenistanyň premier ministriniň ornmasary Serdar Berdimuhammedow Abu Dhabi'nin Al-Shati diýen ýanky köşküne kabul edýär. Ne bu ýerde suratlaryny görýäňiz. Görýänsiňiz elbetde. Aşagda näme diýe? Şeyh Muhammed bin Zayed Abu Dhabi'nin miras düşer şahzadasy we şol sanyna ýaragly güýçleriň serkirde başçysynyň ornmasary diýe. Türkmenistanyň premier ministriniň ornmasaryny 4-nji güni kabul etdi diýe. Onuň ýerde Şeyh Muhammed Serdar Berdimuhammedow Al-Shati diýen ýerde paýtagtyň özüne ýerleşen Al-Shati diýen köşkde kabul edipdir we şol ikisi COVID-19 garşy globalny alyp barylýan ýanky güreş hakyna gurrun edipdirler. Ondan soň Berdimuhammed Mr. Berdimuhammed Cenap Berdimuhammedow diýe özüniň minnetdarlygyny bildirdi diýe şu Abu Dhabi'nin ýanky Arap Birleşen Emiratlygynyň Türkmenistana şu globalny pandemiýa döwründe ullakan kömek edenligi medisina enjamlary bilen medisina terişdeleri bilen üpjün edenligini şolara özüniň minnetdarlygyny bildirýänini aýdýar. Demek Abu Dhabi ýanky Arap Birleşen Emiratlygy gaty uly mukdarda Türkmenistana medisina kömeklerini beren bolmalyny şu ýerde şey diýip aýdýar, medisina kömeklerini berenligi barada şu pandemiýa döwründe. Ondan soň näme diýe? We bu ol ýa özüniň kakasy Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow, Gurbanuly Berdimuhammedowyň hatytsy bilen ýazan ýanky gol ýazmasyny el bilen ýazan hatyny gowşurdy diýe. Bu hatda nämeler diýe? Bu hatda ýanky esasy agdalyp geçilen zat diýe prezidentiň ýanky Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň özüniň ýanky isleg arzularyny beýan edipdir şu hatda. O ýerde de politika ýanky syýasy
ara gatnaşygyň has berkemegini, investisiýa mümkinçiliklerini, ýa-ni ýatyrym etmekden investisiýa ýatyrym etmek mümkinçiliklerini we ekonomika bilen söwda ara gatnaşygynam has berkitmegini isleýänligini aýdypdyr hatyna. Onuň bärde ýene de ştaýda şey diýe we esasy aşagyny çyzyp geçenlerden biri diýe gumanitar ýa-ni iki ýurdun arasyndaky gumanitar ýa-ni ara gatnaşyklar diýe gumanitar ara gatnaşyklary berkitmek diýe. Bu ýerde näme diýe? The Deputy Prime Minister asked Sheikh Mohammed to convey Gurbanguly Berdimuhammed's greeting to President. Okay. Näme diýe bu ýerde Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow diýe şu özüniň aýdan iýeren salamyny prezident Şeyh Halifa aýtmagyny ýa-ni salamyny getirmegini haýyş edýär öz kakasynyň adyndan salam getiripdir, şonu aýt diýe prezident Şeyh Halifa diýe. Bärde näme diýe? Şeyh Mohammed offered his support to Turkmenistan. Bu ýerde Şeyh Mohammed özüniň Türkmenistana islendik tarapdan kömek berjekdigini taýinligini, kömek bermäge taýinligini aýdýar we Orta Aziýada diýe, Sentralny Merkez Aziýada diýe ýurtlaryňam diýe durnukly ýagdaýda ösýänligini arzu edýän diýe. Ýa-ni ösýänler diýip onam edýän diýe. Ondan soň bärde näme diýe? We şol sanyna ýokary wezipeli Arap Emiratlygynyň ýokary wezipeli figuralarym gatnaşdy diýe şol ýygynan çygyp. Olaň içinde Şeyh Mansur bin Zayed bar diýe, premier ministriň ornmasary we prezidentlik işiniň ministri bar diýe. Suhail al-Mazroui energetik we infrastrukturanyň ministri diýe. We Muhammed al-Mazroui bulam ýa-ni şahzadanyň mirasçy şahzadanyň Abu Dhabi'nin mirasçy şahzadasynyň sekretary ýa-ni ornmasary diýe. Şular gatnaşypdyr ýa-ni ýygnaga bu ikisinden başga. Gaderli watandaşlar şu ýerde näme maksat bilen barany şu ýerde aşagyny çyzyp geçýär ýa-ni ediljek işler barada şu ýerde maýy goýum ýa-ni ýatyrmak barada gurungdaşlyk geçiripdirler. Arabistanyň ýa-ni Arap emirligine maýy ýatyrmak barada we söwda ara gatnaşygam has berkitmek barada biram siýasaty iki döwletiň arasyndaky siýasy gatnaşyklarym berkemegini isleýän ýa-ni Gurbanguly öz hatyny beripdir oglunyň üstü bilen. Ine gaderli watandaşlar näme üçin barlany şu ýerde görüli bilinni bu sayt ýürüti öz şu Arap emirliginiň öz saýty, web saýty şolardan girip alym men. Türkmenistanyňky däl bu. Bolýa onu gaderli watandaşlar gysgaça şu täzelik size aýdyp bereň idim. Häli ýolda gelýärkem habarym ýokdy bu zatlardan öýe gelip ne tapdym. Bolýa onu ýene-de görüşürüz. Hoş sag bolun. Saglykda görüşelim.